Üçlenji jelese Sure-i Mulkyň terjimesinden Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Geçenki jel iki jelesede Sure-i Tebarekiň bir şey tawzihatyny men başardyma görä siz musulman doganlaryma aýdyp berdim. Allah talan towfik berdiginden inşallah şu formy öwe alyp gideris. Euzu billahi mineşşeýtanirrejim. Bismillahirrahmanirrahim. Tebarekellezî bisýar babereket ol zaty ol Allahy ki biýedihil mulk patyşalyk şoň elinde halanyny patyşah etýär. Älem jahanyň patyşasy şol. We huwe ala kulli şeýin kadir şol Allah her bir zada kadyr halan işini etýär emma Hiç kime zulum etmeýär. Ikilenji aýatda Rabbymyz Allah tebarek we taala adamzadyň şu dünýede ýaradylmaklygyndan maksat näme? Şony düşündiripdir. Näme üçin biz ýaradylypdyrys? Näme üçin ýaradypdyr? Ony ondan sorap bolmaýar. Ýaratmanda bolmaýardymyka? Düýnüň güni ýol mysalýanda bir ýaşulragyň birini göremde, Oň bizi jennete eltmäň özüni höwreşip uzak gynaldyk goýapdyr bu diýdi-de. Ýaş ulalşygly, sakgal diýseň agarygly, şu forum çyrma tire salyp goýapdyr, muny näme işe etdika diýýär daga. Men muny ondan sorap bolmaýar diýdim. Allah Taaladan sorap bolmaýar bir zady. La ýus'alu amma ýef'al. Allah Taala etýän işinden soralmaýar. Näme işe etdika? Näpurym inheme dünýede zulum bolupdy, kofr bolupdy, şirk bolupdy. Dogryny tapmak gynalygyny egri käneligili. Şeýle bir dünýede Hudaý tebarek we taala inheme zulum bolupdy. Ýene zat diýene ony näme üçin ýaratdy kaşyn diýen gürrüň bardy. Allah tebarek we taala Şu muşakkas ki hiç bir kime zulum edenak özi. Bendelerine ygtyýar beripdir. We ol etýän işinden soralmaýar. Näme diýip etdi ka diýip Hudaý Taaladan soralmaýar. La ýus'alu amma ýef'al. Allah ta etýän işinden soralmaýar we hum ýus'alun. Emma olar soralýar diýipdir. Ýani biz soralýas. Elbetde bir zat bardyr senden. Näme soralmaýar Hudaý Taaladan? Şu sen oda şeýle hesap etseň, sen bu 4 hektar ýeriň bar. Ýer seň ýeriň. 1 hektaryny arpa ekýärsiň. 1 hektaryna bugdaý ekýärsiň. 1 hektaryna sogan ekýärsiň. 1 hektaryna pomidor ekýärsiň. Şuň ýeriň orta arasynda hem bar bir 500 metre ýaky boş goýarsyň. Ýer seňki, mal seňki-de. Sen näme üçin şeýtýärsiň diýip biri saňa gelip etiraz etse sen näme diýersiň şoňa? Malym bar, ygtyýarym bar diýersiň-de. Şeýle dälmi? Elbetde sen malym bar, ygtyýarym bar diýmekligiň sen bir ýani bir bihud iş edip duran zahyryna şeýle bolupdy hi. Sen bir mudda 500 metr bilen ýeriňi bihud sen goýup dursaň, sen eden işiň bihuda bir iş. Şoparym hem şynan ki sen öz ýeriňde sen gelip halan işiň etýärsiň. We hiç kim saňa etiraz edip başarmaýar. Etiraz etse saňa näme men malym bar, mülküm bar diýip aýtýarsyň. Allah tebarek we taala bila teşbih bi mesal zat Älem jahanda halan işini etýär. Emma ol Hudaý Tagalaň etýän işi hiç bir gaýsy bihikmet däl, bimana däl, bimaksat däl elbetde. Onsoň şu taýdan Allah Tagaladan soralmaýar. Emma biz soraljak. Rabbim Allah tebarek we taala şu taýda adamzadyň ýaradylmaklygyndan maksat näme? Şony aýdypdyr. Ellezî halakal mewte vel haýat Allah diýerleri Allah ol zaty ki ol zaty ki halakal mewt ölüm ýaradan şol Wal haýat direlmekligi ýaradan şol, ölüm-de goýan şol, direlmekligi-de goýan şol. Näme üçin goýupdyr? Şu gelip gitmek nämeden üçin? Biz bir nowada duran adam şu wagt. Bizden owalla inçeme milliard-milliard adam ýaşap gidipdir. Şu wagtda milliard adam ýaşap gezipýär. Biz-de şolaryň jümlesinden, ine-lekin biz-de aradan gitjek ýaly. Hemçenki owal biz ýokmuşdyk. Käwagtlarda adam Allatagalaň Kuranyny okaýaňda sen şu özüň şoň dogry özüň şu ýadyň goşýady men şimişdigow diýip şona çyndan insan ýani ehsasy hegaret etýär. Hulikal insanu min ha kutilal insanu ma akfarah diýýär Allah. Allah lanat bolsun şu insana diýipdir. Şu kafir insana aýtýar. Nagadar näşükür şu diýýär. Min eýi şeýin halaka. O näbeden ýaratdy diýýär. Nämeden ýaratdy? Min nutfe. Bir damja suwdan diýýär. Bir özüň tesewwür et, men sen şamışdyk owal bilýäň. Nämeden ýaradypdyr? Özüň şonça bir pesmişdik biz bilýäň. Hal ata alal insani hinun mined-dahri lem yekun şey'en mezkura. Aýa insana şeýle bir wagty geldimi diýýär Hudaý Taala. Hal ata alal insani hinun mined-dehri lem yekun şey'en mezkura. Hiç bir ony hesap eder ýaly zat däldi diýýär. Şeýle bir wagt gelmedimi ynsana? Ki wagan ýagny biz şu wagt hesap etseň 46 ýyl mundan owal, 55 ýyl mundan owal, 30 ýyl mundan owal biziň hiç haýsymyzyň eseri ýokmuşdy. Hudaý Teala şony sorap dur-da, size ynsana, nowy ynsana şeýle bir wagty gelmedimikä sen hesap eder ýaly hiç zat däldiň sen diýýär. Görse biz ýokmuşdy ki. Ýene näçe ýyldan biz ýene boljak däl. Biz ebedil ebet gitjek. Ynsan, ynsan ebedi diýýär ynsan. Allah tebarek we taala hem ezeli hem ebedi. Emma ezeli diýen Allah taala awwaldan bar diýdigi. Ebedi diýen hemişeki boljak diýip aýtdygy. Allah tebarek we taala hem ezeli hem ebedi. Emma biz näme? Biz ezeli däl, biz awwaldan ýokmuşdyk. Biz soňram döredilipdiris, wujuda getirilipdiris, emma biz ebedi ýöne. Bizde-de ölmek ýok, hakykatyny gözleýände. Fakat ol öýden ol öýe geçirýärler. Mekana gözetýärler. Bizde ebedi, bizde hiç wagtda tögelmeklik ýok. Ondan şu taýdan çyndan adamzat ýani sen şi özüňe fikir etmeklik gerek. Da kim agam biz kim? Käwagtlarda sen şi aý Hudaý näme diýip bererler mantagada, jahanda Hudaý näme bererler. Indi bagan adam şolara fikir edende sen insan özüni ýatdan çykarypdyr. Sen kim? Sen men men diýip aýtýan sen kim sen aslynda? Sen gel göräýli. Sen nämäň öz eliňde sen? Nahar iýersiň sen. Gaty malymyz üýtgä bolýar. Muň näme häpsi jor bir tarapdan, turşysy bir tarapdan, sirkesi bir tarapdan, ýogurdy bir tarapdan, suwy bir tarapdan, duzy bir tarapdan, pomidor-da bir tarapdan, kertop-da bir tarapdan, balyk-da bir tarapdan, kebirçekde bir tarapdan. Hemmesini gaçdyryp barýar, guýup goýýar içine. Galanda sen näme ygtyýaryň bar? Sen kim? Sen näme seň eliňde? Sen peşewiň seň elindemi? Dähleziň seň elindemi? Ganyň seň elindemi? Kalbyň seň elindemi? Gözüň göreji seň elindemi? Diliň aşagynda çeşme çykmaklyk seň elindemi? Nefesiň seň elinde. Sen kim? Meni sen kim? Hemme zady şo Hudaý edip dur. Şo Allah eke sen asman ýer saklap dur, biziň wujudymyzy saklap duran şol. Şol Allah tebarek we taala mukabylynda ynsan gelip bu Hudaý kim diýmekligi Allah taala näme diýýär? Laqad istekberu fi anfusihim Olar öz wujudlarynda özlerini bir ulakan zat gördüler diýýär. Kimler aýtýar Hudaý taala? Biz perişdeleri ne göremzak diýip aýtdylar bir sürü adamda. Ew nara Rabbena biz Hudaýy ne göremzak diýipdirler. Hudaýy bir görsek da diýipdirler. Baba sen Hudaýy görüp biljekmi sen? Sen ulakarak ýylan görseň ýüregiň ýarylyp barýar sen. Ulakarak bir däne paşlak görseň sen bala ýüregiň ýarylyp barýar. Şu Allah eke bimisal ýedi gat asman ýedi gat ýer ýaradypdyr. Sen ynsan aýat takat etjekmi şony görmeklige? Allah Taala şonuň hakynda näme diýýär? Laqad istekberu fi anfusihim. Öz wujutlaryny özlerine ulakan zat görler diýýär. Sen oňa kimmika diýersiň sen diýipdir. Wa ataw utuwan kebira. Ulakan bir serkeşi da. Edip duran zady ynsanyň her ulakan bir serkeşi. Amma Allah Taala şol ynsanyň Şu dünýede ýaradylmaklygyndan maksat aýtýar. Ellezî halakal mewt Allah ol zaty, ol zaty ki ölüm ýaratdy, direlmekligi ýaratdy. Şu gelip gitmek nämeden çürim, hemişe bagy, bagy galmadan çürimmi, keýp sürmeden çürimmi, günä etmeden çürimmi, ýaltanmadan çürimmi, iýmeden çürimmi, içmeden çürimmi, gezmeden çürimmi näme üçin? Allah Taala şony aýtýar, liyebluwekum, tabi siz azmaýyş edeýli, Eýýukum ahsenu amela siziň haýsy biriňiz behterin amal etýärsiňiz? Azmaýyşdan çyn gelipdiris. Ýani biz şu wagt azmaýyşda gelipýäs. Amma äsli hylgatymyz şondan çyn bolanlygy derekli şol äsli maksat zindigi näme? Ýatdan çykarmaly däl. Ve huvel azizul gafur. Allah Taala her bir zada tamana, her bir zada galyp, Allah Taala bagşanda mähriban. Şu taýdan Öz mesir zindigimizde iýme, içme, ýatma, turma, muamulat, muaşarat her bir mesir zindigimizde alyp barýan ýolumyzda şol imtihanlylygymyzy ýatdan çykarmaly däl we şol hökme görä ýaşamaklyk şu biziň maksat zindigimiz bolmaly. Şonuň bereketine hem dünýämiz hem ahyretimiz abat bolar. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.